Ey jowan oglallar, diýmeň namaz okuýdyň, okuymadın yok. İzzetin üstünde gurruna değil. Bir wagt Hazreti Bayezid Bestami radıyallahu taala Hazreti Bayezid Bestam Kuddise Sirruhu Türkmenlerden Sultanul Arifin ummetin içinde Hazreti Bestami ýaly Kuddise Sirruhu Hazreti Bayezidcan ýaly Hudaý tanyýan adam ýok diýer. Onun için padişahı Hudaýyny asan etdiler. Sultanul Arifin sahabalardan sonra tabiillerden sonra ummetin içinde Hazreti Bayezid Bestami ýaly Hudaý tanyýan adam ýok. Tanypdyrlar, emma oň derejesine ýetip bilmändirler. Hazreti Bayezidcan kim? Hudaý bilen irtibatda adam. Bir wagt Hazreti Abdurrahman ibn Yahya diýen bir gaty weli geçdi diye Hazreti Bayezidcanyň wagtyndan. Hazreti Abdurrahman ibn Yahya diýen gaty weliň biri geçdi diye şoň ýanynda bir sadece musulmanlaryň bir bar sorak etdi diye. Ey ustad, tevekkül näme bolýar? Diňe fakat Hudaýa dayanmak näme bolýar şonu düşündirmäňe diýdi diye. Şonda Hazreti Abdurrahman diýdi diye. Ey cana, ey oğul, bir möy bolsa adam ýalak diýipdir, möy, ankabut. Bir möy bolsa diýipdir, seni üýjek bolup duran ýagdaýda. Şonda şu elinden ip başlasa diýipdir. Goşaryňa çellimde iýdi, içine gitdi, inni çeýnäpdi. Şo ýagdaýda diýene Hudaý Taala meň dadyma ýetişer diýip, şu möýüň şerrinden gorkman bolsaň şu tewekkülliýdi diýe. Ay bu bolmajaklar, ýa özüne şek edip, gideýin men Bayezid candan, Bayezid Bestamdan sual edeýin diýip, Hazreti Bayezidin gapsyny kakdy diýe. Şonu Hazreti Bayezidcan diýdi diýe gapyny açmaka, aňyrdan gygyrdy diýe. Aleysa laka fi qawli Abdurrahman kifayatun. Abdurrahmanyň aýdan saňa bolmaýam diýdi diýe. Onu ziyaret için geldim diýdi. Bir zat diýip başga gurrun agzat diýe. Qad atakal jawab min wara'il bab. Gafyň aňyrsynda duran ýagdaýynda jogabym galdyň ura diýdi diýe. Şun ýalyk adamlaryň ýüreklerine tasarrufu wa Hazreti Bayezid Bestam Kuddise